Melim olşýal gadim ahal topragy özüniň täsin tebi gözelligi bilen has gadimy wagtdan mer köpleriň ünsüni özüne çekip gelipdir. Iň gadim ekinleriň biri bolan köp görnüşli üzümler özleriniň ýokary hililigi we tagamlygy bilen dünýä ýüzünde giň meşhurlygy eýe bolupdyr. Türkmen güneşiniň şogly nurunyň astyna ýetişýän üzümler halkymyzyň iň oňut görýän, günnülik sarp edýän meweleriniň biridir. Melim olşýal üzüm diňe terligine eýilmän, eýtim onuň durly tagamlarym taýýarlanýar. Üzümden ýokary hili kişmiş, toşup, mürüppe taýýarlanýar. Üzüm özüniň merhemli käfeti bilenim giňden belli bolan meweleriň biridir. Onuň şiresini adamyň saglygyna peýdaly bolan mineral maddalar we mikroelementler jemlenenler. Şol sebäple meweniň bu görnüşi gadymy döwürlerden bäri lukmançylykda giňden ulanýar. Owa hoşuluk ekinleriniň arasynda ýurdumyň ykdysady üstüne hemde bagtyar il günümizde has köp peýda getirýän meweleriň biri bolan üzümçiligi ösdürmek babatda ahal welatynyň Akbuğday, Göktepe etraplarynyň şäginde ýerleşýän üzümçilik meýdanlaryna da köp işleriň alınıp barylýanyny aýtmaklyk gerek. Soňky ýyllarda welatyň şäginde üzüm eklen meýdanlaryň meşhur ýyl saýyn artýar. Welatyň öz işini ussat üdümdar kärinçilerdir telekeçileriniň taýlasy bilen ekin meýdanlaryny üzümüň enşeme görnüşleri ösdürilip ýetişdirilýär. Ýeri gelene aýtsak Türkmenistanyň agrar partiýasynyň ahal welat komissiyasiniň agdy bir işgärlerim üzümçi kärinçileriň arasynda ýygy-ýygydan bolup özleriniň maslahatlaryny berip durýarlar. Hormatly prezident bilen ýol başçylygyna pehim paýhys ummany magtumuly Prag ýylyna welatyň üzümçilik bilen meşgullanýan kärinçilerdir telekeçileri geçen ýyllarda bolşýaly şu ýylym üzüm agaçlaryna hakyky daýhan ahlat bilen ýyda gedip onuň bereketli hasylyny ýeşdirdiler. Ördülen şertler üçin ýurdumyzyň kärinçileri gahrman arkadamyda we arkadagly gahrman ferdarmyda özleriniň hoşallyklaryny aýdýarlar.